Yurdumuzda bazar iqtisadiyeti qatnaşyklarynyň şalt tepkilerinden ösürilmegi, işe telekeçilerin we hususy önüm öndürçilerin dürli görnüşli önümler öndürmekdäki mümkinçilikleriniň artmagyna uly ýardam berýär. Hormat prezidentimiň işe telekeçilere berýän kömekdir gollawlary netijesinde hususy karhanlarda halkymyzyň uly isleg bildirýän önümlerini öndürmek işleri guramaçylykly ýola goýulýar. Halkyň sarp edýän önümlerini öndürmekde marhemde leva polatlarynyň hususy önüm öndürjileri tutan ýerli zähmet çekýärler. Häzir wagtda bu döwrde hususy karhanlarda nusgalyk işler alyp barylýar. Yurdumuzda giňden ýaýbanyny özgertme maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine öňjeli goşunt goşýan türkmen telekeçileri hususy karhanalaryň ölümçilik kuwatyny artyryp halkymyza zerur bolan önümleri öňürýärler. Hususy ulgamda anamly hemem ygtybarly önümçiligine ýol goýmagy bäsişe ukyply önümleri öňürmekde işe telekeçileri üstünlük getirýär. Marit Ravnyň çägindäki Türkmenistanyň senagatçylar telekeçiler birleşmesiniň azaty bolan Sady dostluk hususy karhanasynda bu urda oňyň iş netijeleri gazanylýar. Bu hususy karhanalaryň iş ýollarynyň esasy maksady şerki bazarlarymyzda halkyň sarp edýän önümleri bolan durly görnüşli aýakgaplar bilen çyryplikden ibaret bolup durýar. Karhananyň önümçilik bölüminiň tutuşlygyny dünýäniň ötün döwletleriniň kemil tehnologiýaly enjamlary bilen çyrypmak bolsa, durly görnüşli aýakgaplary öňürmek işleriniň öňe ilerlemegine ýardam berýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar kompýuter ulgamy arkaly dolanýaryp, olaň sadaşykly işledilmegine hünärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Tomus pasyna giymek üçin niýetlenen aýakgaplary öňürmek üçin zerur bolan şeýmar hökmüne durly görnüşli serişler ulanylýar. Karhanadaky enjamlar toplumlarynyň her aýda durly ölçekdäki hemem durly reňkdäki aýakgaplaryň 140 000 jutuny öňürmäge mümkinçiligi bar. Bu ýerde aýakgaplaryň 30-dan gorak görnüş taýýarlanýar. Hormatly prezident bilen hususiýetçilerini önümü öňürmekdäki mümkinçiliklerini artyrmak barada edýän aradlaryna munasip işler bilen jogap berýän bu hususy karhananyň telekeçileri özleriniň taýýarlaýan halkyň sarp edýän önümleri bilen ilkinji nowatda içerki bazarlamady üpçün etmegi maksat edýärler. Karhananyň önümçilik bünýadyny giňeltmek barada ýygydarly işler alyp barýan hususy önüm öndürjiler geljekde bu ýerde durly ölçekli sport aýakgaplaryny öňürmekligini gödüňe tutýarlar. Telekeçilik işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan bu hususy karhananyň işleri telekeçilik başlanýyklaryny ösürmäge uly gollawlar berýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň şäher könjünde bolşýaly arkadagy prezidentimizin hususy ulgamy berýän ýygydary gollawy bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýerimiziň leva polatyny da özüniň aýdyň beýany tapýar. Işlerine sadaşykly ýola goýan önümçilikliň birim Kerki etranyň Astana baba şäherçesindäki ýelken hususy karhanasydyr. Bu ýerde aýakgap önümläriniň 200 goly görnüşi taýýarlanyp, olar islegli haride urilýär. Häzirki wagtda hususy aýakgap önümçiligine 20-den gowrak işçi hünärmenler zähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Golydy işe girilen hususy karhanada kiçi ýaşly çaglary, ýetkinjek ýaşlary, şolsana gelin gyýdlary, uly ýaşlar aýatlarymyzdan ýetlenen durly ölçekdäki kowuşlar taýýarlanyp, aýakgap önümleriniň reňkleriniň sazlaşygyna, bedeg işlerine, owadan haritlik görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Önümçilikde durly reňkli ýüpler bilen bir hatarda çygymal hökmüni tebii önümün gaýtadan işlenen mal dersiniň ulanylmagy taýýarlanýan islegli haritleň berkligini ýokary hil ölçeklerini öpçün edýär. Şoňa öňürilýän kowuşlar geýlenni oňyly bolup rahatlygy bilen tapawutlanýar. Kemil enjamlar ornaşdyrylan täze aýakgap önümçiligi galyplamak işleri, tekençilik, nagşlama, bedeg kowuşlary timarlamak bölümlerinden ibaret bolup, her günde bu ýerde 50-den gowrak aýakgap jutlar öňürilýär. Önümçilikde açyk we ýapyk görnüşli galyplamak işlerini geçirilýänligi bellerliklidir. Göze ýakymly, owdan biçigli aýakgaplaryň önümçiligini milli bedeglen usatlyk bilen ulanylýanlygy bellerlikli ýagdaýdyr. Hususy karhanada öňürilen ýelken harit nişanly aýakgap önümleri welaýatyň çägindäki sowda nukatlaryna ugradylýar. Hususy ulgamyň agzybir işgärleri kiçi we orta telekeçiligi ösürmekde alınıp barýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler.